Olar İblis albümün değil, dədəmizin İblis albümünün ikincisine giriyəz. KNDN. Biləm, ne amazda çadya komentarda xahiş edən bilən. Eşitlik görəlin aydımını, yani baxa verəlin, yani onnağın dakine yani men skaçad ettim. Men telefoncuğuma taittim, sizin onu değil ki gorkudanım, şu an skaçad edecek sivitsini. Yine bir zadı var olar, men misal skriptani de qoğuram, miyagini qoğuram, doğrudan datakos yapın qoğuran aydımlarını dinleyen ikisinden. Yine daha şolun albümlerini de xalamayan aydımlan bolýar. İli boyunuzda şolar ya. Telekom bir albümde xalamayanın sana yaramayan aydym bolýar. Yine yankına birincisini dinledik, men göwnüme yaradı ve düşünýän ýola gidip barýan. Seni kellen ödeyeceğin ulan zadın ulan moşnaydın bana girdi yani ikinci geçecek giriyem giren oknu. Kritik avazedemizde şumat prayla neylik şol aydım yüreğe giriyem işte ıskınında ya innamında dikenekle diyem onu kabul ediyem olmasa yok gittiğin ikinci aydım. Evet tap bir arayın ha. Ağam yine burada var. Değil ay tabii tap ya şu ma burada ya da işte oğlanlar yine burada var yine aydıp geçeyim bununla köp ştayda 2 tane 5 6 tane neymemiş to ştayda fazla internetten abişan değerli öyle yapamadık yani şu an için diyeceğim ocağız yerine aydıp geçecek İsviçre'nin öyle after fazla değerli satın alınan mı belli de yani prosto şu ödünün değerlik korkudular ben bir küçerde gördüm şu anda. Ayağım most videonu ol edilýän zat oy däl çykarma öz yazmak tipi alyp zınk goýbermeli zat ýok ýöne bolýar dalşy dowam edýär şo görýär. Maglan zat işte mende näme işte şo fada özüniň kiňini goýmak bilen men ýüregime girmek. Ene men ýyst aýdym şeýle görýän. Gitdiginde dalşy ýöne muňa ýam söz ýazyşam aýratyn punkt oňla. Boys really hard. İmana gelmeyecek bolsam imana gelemde näme? Vay. İmana gelmeyecek bolsa imana gelemde näme? Men näýlik gördüm şu taýna bu işni Hudaý ýola. Şolar ya. Zat aýtdym. Oglanlar şu hakda ýadaýynda men şu sözü realny bot ulluqa many wany bilesim ele imana gelmeyecek bolsam imana gelende näme diýdigi näme? Komentarda belli şu näme diýjek bolşaň bilen maňa gatyn interesny bolşa. Men näýlik tipa ene Hudaý ol zat edýän bolan sen çagyrýan ene şu gelen o tipa senin şu imana gelende näme diýeni. Men şolar ya gördüm. Ene siz näýlik ştat edýän şonu ýazym. The dinero on feri kullanıyorum swap aldım ha production kullanıyorum o freestyle ödüm tutamam oyunu no o yüzden Polvalanıp kolunu saymamla yatırışa iyi get some money yaramadım da hem beladım kesin alıp doğru vermeyecek ordu kesin varım buradan ne kalite de yanıma getir diyenlerin seri davağım ya adamadın mı hem mezadın pisini alıp doğru vermeyecek bolsan kesip alın. Sağca ola ha. Erkekler men doğruyum ayden ne? Ot öz duhum, ot men şu duhuma. Bu kabutta ot vitamincik etmeyen ya. Laqol şu maçta sağ ol tanrıya kasam. Vermeyecek ordu kesin varım. Buradan ne kalite de yanıma getir hani. Yaratımı geçer hani barime de yeter onun yanıma literally. Düşen yani titirdim. Yine kitap arka kırdım. Şurada şunu var zamanı kovda. Baktım ortaya deristen soğulan. Oturmalı tanımalı kora. Kurban ekmeli kara. Diyem dinem. Kimden diyem dinem. Kimden mi diyem dinem. Kimden diyem dinem. Kimden mi diyem dinem. İmanı gelmeyecek olsam imana gelem dinem. Dönümü giymeni ben, ala o giymeni tanı Hudaýda duri yanıyorum karanlık beri Bu zatın iyisi yok yarını alıp gideyim Yanlış bilmeyen ortam doğru bir tarafta dem İki yol varım
Paketini unutup aldım. Ağlayma Murat, bana deme koronlar. Klikine olumlu. İlkim yer kulağı, tamam yer ulağı. Bir yerde oturamam. Şu düşünü artamama kolda. Baktım orta ederse soğan. Oturmalı tanımalı kobra. Purba nekmeli kara. Oğlar öyle kızırdaydı anne. Men düşünýän ýöne tak sложилось, что men köp bot bilýän, ginşeň abzor bot men zat edip biljek geller. Men ýöne kaýda bilmelýän zat näme что dälin bu ýazan zatlarına naýyn oğlanlar bir обычный, birine çyrşamakda däl o gurrun o bu taýda diýilen zatlar o meni düşün. Eýýäm kelle ally ýöne bot düşünýäňiz aglalar näme dilwela diýişgala diýilşýalak bolup dur ýöne. Däl agam agam men sakawlaýdym o Hudaý wa taňa sag bola o agam o ýöne hakykaty guruladyň o erkek galakla aydymyň bu sözleri düşünüp men sen dogry maýly çiýtkany men aslında kän bir söze seredem ok aydymdy men şu kaça aýtmynýa bilýän zada girýär men transa girýän men aydymdan şoňa garaşamy sen transyna girmekden geçdim o ýa men girdim o sadyň bilen sen çiýtkaň bilen başçanyň bilen İbrahim Zuwuny şu derejede arasaya da kim ýazýanmasa ýöne agam birinji gezek şu aydymyň sözüne seredip görýän şu taňary ýakasyn восхищался. Клянусь, вот молочка агам, фавор, таňary dalşam şu galan aydymlarym iblis albomydy takoy sepin bolsa ara men dogryym aýdyn no. Başga bolo sen gaty çorun tarapyn operator ýöne koý wadaýda gaty çorun tarapyndan seredýär. Çiri şur bilýärmi what bizim men ýöne bir zady düşündim şuýdy bizim gurusumyz o bilýär adamyň ennamyny agyry bolýar agryýar adamyň ennam şonu hiç sany primadedy no şu agryýan ýerde elin bişen ýer adam hiç sany elin sokany no şu bizim durmuşymyzyň manysy ýöne iminni şu tak elin sokmakda da gözüni sokup gören adamda şu agyrsa da şu bişledi ýöne şonu aýtmagy bilen men bilemok däli bizim what meýony koýjylaşma ösýän patsanlar we zatlar şu düşünen nisýa köp zady. Što düşünün. Ýöne düşünün prosta gerek şol bolly. Sizin durmuşyňyzda tejribesine oglanlar men şey diýip sizin durmuşyňyzyň tejribesine bir bölüçük bolar ýaly. Çekişik şol. Bu özüniň minýeňesini size talka edecek bolan. Öňkü videomda aýdyşym ýaly. Köp adam ýaly. Ýok, bu prosta size aýdyp geçýär. Što şular ýa-da aramma. Ýöne görün. Tecrübe bolsun durmuşyňyzda. Däl agam sag bol taňry ýalkasyna. Ýüregi o.